Rus güýçleri Ukrainanyň Gündogor Donetsk sebitine gaýtadan hüjümlerini güýçlendirýär diýip Ukrainanyň goşuny 26-njy awgustda aýtdy. Zaporojye ýadro elektrik desgasy aýdylmagyna görä topa tutuşluk derarly desganyň golaýyna dören ýangyn onuň öçülmegine getirenden bir gün soň ýurdun elektrik geçirji ulgamyndan kesildi. Ukrainanyň ýaraly güýçleriniň baş ştaby ruslaryň öz hüjümlerini Bakhmut we Avdiivka uğurlarını gönükdirenliklerini ýöne munyň netije bermänligini aýtdy. Ukrainanyň Enerho Atom döwlet ýadro kompaniýasy 26-njy awgustda günorta Ukrainadaky Zaporojye ýadro desgasynyň ýurdun elektrik geçirji ulgamyndan kesilendigini aýtdy. Bir günadal aýdylmagyna görä topa tutuşluk derarly desganyň golaýyna dönen ýangynlar onuň öçürilmegine getirdi we ýadro betbagytçylygy babatda gorku döretdi. Ýöne Enerho Atom häzirki wagtda desganyň tehnik enjamlary ýa-da onuň howpsuzlyk ulgamlary bilen bagly hiç bir meselenin ýokdugyny, desga üçin zerur bolan elektrik energiýasynyň wagtlaýyn Ukrainanyň elektrik ulgamynyň bir liniýasy arkaly üpjüne edilýändigini aýtdy. Kompaniýa desganyň işleýän 2 reaktorynyň elektrik geçirji ulgamy gaýtadan birikdirmek ugruna işlerin alınıp barylýanyny aýtdy. 25-nji awgustda Ukrainanyň prezidenti Volodymyr Zelenski Ýewropanyň iň iri atom elektrik desgasynyň golaýyna sebitiň Ruslar tarapyndan topa tutulmagy derarly Zaporojye desgasynyň elektrik üpjünçiliginiň bir näçe sagatlap kesilmeginden soňra tas radiasiýa betbagytçylygynyň öňüniň alynanyny aýtdy. Rus hüjümleri kömür bilen işleýän golaýdaky bir elektrik beketiniň kül çukurlaryna ýangyn döredip Rus gödäwçiligindäki desga 25-nji awgustda elektrik geçirji ulgamdan kesildi diýip Zelenski aýtdy. Ýöne desganyň sowadyş ulgamlary we howpsuzlyk ulgamlary üçin zerur bolan elektrik energiýasy dizel generatorlar arkaly üpjüne edildi. Russiýa jogapkärçiligi ret etdi. Zaporojye sebitine Moskwa tarapyndan oturdulan resmiler ýangyn we munyň ýa-da emele gelen elektrik bökdönçligi bilen bagly Ukrainanyň ýaraly güýçlerini aýplady. Zelenski desgany uruşyň ilkinji günlerinden we Rus harbylarynyň gödäwçiligi astyny işledýän Ukrainaly tehnik işgärleri öwdi. Desgada Sowetler döwründe işlenip düzülen 6 tane reaktor bar. Ýöne uruşyň arasynda olaryň diňe ikisi işleýär. Beketdäki biziň işgärlerimiz elektrik üpjünçiligine dören bökdönçlige çäre görmedik bolanlaryny biz eýýäm radiasiýa helakçylygynyň netijeleriniň höttesinden gelmäge mejbur bolardyk diýip Zelenski özüniň giýjeki ýüzlenmesini aýtdy. Russiýa Ukrainany we ähli Ýewropalılar radiasiýa helakçylygine bir adım golaý ýagdaýa getirdi diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Desganyň elektrik geçirji ulgamdan kesilmegi potensial howp awandyrýar. Sebäbi ätýaç elektrik üpjünçilik ulgamlaryna bökdönçlük sowadyjy suwuklugyň azalmagyna we reaktoryň ýadrosynaky ýangyjyň eremegine getirip biler. 24-nji awgustda düşürilen we Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň deriňe bölümi bolan schemalar gepleşigine gelip gowşan täze hemra suratlaryna desganyň territoriýasynyň üstünden ýuwaşlyk bilen süýşüp barýan tüsli bulutlaryny görmek bolýar. Daşary ýurt resmiýleri bolmagy ahmal betbagytçylyk babatda duýduruş berýärler we Rus hemde Ukraina güýçlerini Ýewropanyň iň iri ýadro stansiýasynyň howpsuzlygy ugruna has köpüş etmäge çağırmagy dowam etdirýärler. Russiýa 24-nji fevralda Ukrainanyň üstüne çözenlen 2 hepde soňra desganyň gödäwçiligini ele geçirdi we işçileri tutsa galyp olary tüpöň diýip desgany işletdirýär. Bu desganyň ilkinji reaktory 1985-nji ýylda işe girdilipdi. Günbatar liderleri ilk başta Russiýadan desgany Ukraina gaýtaryp bermegi talap etdiler. Birleşen Milletler Ugrumasynyň başlygy bolsa desganyň harbysyzlaşdyrylmagyna çağırdy. Birleşen Milletler Ugrumasynyň ýadro gödäwçisi Halkara Atom Energiýasy Agentligi elektrik stansiýasyny barlamak üçin missiýa iýermek niýetini ma'lum etdi. Washingtonda Aktamyň metbuat sekretary Karina Jean-Pierre 25-nji awgustda jurnalistlere Russiýa desganyň töweregindäki zorlugyň harbysyzlaşdyrylmagy babatda ulalaşmaly we ulgamyň howpsuzlygyny barlamak üçin Halkara Atom Energiýasy Agentliginiň saparyna derhal ruhsat bermäge razy bolmaly diýdi. Bu aralykda Ukrainanyň baş ştaby Rus güýçleriniň Donetskde Slavyansk ugru boýunça şowsuz hüjüm operasiýalaryny amala aşyranlyklaryny we Ukrainanyň iň iri ikinji şäheri bolan Kharkiv, şeýle-de Kramatorsk, Novopavlivka, Zaporojye sebitlerini hemde Pivdenniy Bug sebitini artilleriýa, tank we raket hüjümlerini dowam etdirenliklerini aýtdy. Russiýanyň gorunmak ministri Sergey Shoygu asudy ila tagyr ziýan ýetilmeginiň öňüni almak üçin Moskwanyň hüjüm depkini ýörüýti gowşadýanyny öňe sürse-de, Russiýanyň Gündogor we Günorta Ukraina edýän hüjümleri görnüşinden köp sanly adam we harby tehnika ýetkileri zerarly haýyrlady.
Britaniýanyň Gorunmak Ministrligi özüniň 26 awgustdaky gündelik aňtow briefinginde Şoygunyň beýanatynyň tas anyk bilgeçleýin ýalňyş maglumat bolanyny aýtdy. Britan aňtow Russiýanyň harby ukybynyň pese gaçmagy zerarly hemde gazaply Ukrain garşylygy sebäpli Russiýanyň hüjümleriniň säginendigini aýtdy. Şeride Britan aňtowy Şoygunyň hemde prezident Vladimir Putiniň ýeterlik derejede çalt öňe gidilmezligi sebäpli adyndan 6 generaly işden boşadan bolmagynyň gaty mümkinligini aýtdy.